Karoçu bu videoda size nemeler garaşy, men Elif bilen hepdeniň dowamyny düşürýän videolarym bolsun, Magnet Media'da düşürýän videolarym, Karakumsk bilen düşürýän videolarym opşalaňda hepdelik bir bolup geçen üýtköşük bir zatlar bolsun. Garadım men günne syomkalar etjek. Şu syomkalaryň arasyndan gyzykly zatlar alyp goýjak. Kime meniň durmuşym, ýagny meniň Elif'iň plus Karakumskiň durmuşy gyzykly bolsa, şu videony görüp bilerdiňiz. Hepde de bir gedem goýar. Adyna näme goýmaly bolsa, siz aýdyň. Karoçu birinci bilen syomkamyzyň birinji günüdür. Elif diýýär, giderlidi. Tofantanna bir ýerde ukraşaýna satylýan ýerler bar diýdi. Aýşa şaýtaplar onjuk-bunjuklar diýdi. Şolary Almana wariat, karoçu. Теперь ты меня будешь видеть постоянно в руке камеры. Что думаешь насчет этого? Ну, Влога? да, насчет влога. Что думаете, как это пойдет или нет? А если снимаешь ты, обязательно пойдет. Куда мы приехали? Магазин Магазин Сережа? Ты на Кена? Много же у тебя? Не, Elif aýtma onu ora. Takılyan şaýtaplar. Näçe alsaňam diýe, ýene az bolýar diýe karoçu. Şoň üçin ýene Almany'a geldik. На каком магазин ты приехал? Дома. I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. Я буду снимать. Ты против? А ну покажи. много контента, как будто. Не, покажи. О. Блогер, какие лучше знать? Левый или правый? Да. А в чем разница? Ты серьезно? Ну, что ты там купила? Стой. Dur. Birinci alandadımda şu. Вот так и bäre gelmem. Şular yani neme olya. Еще что? Вот. Bunların iyi şular yaлагам. Кулогалка. Короче, не, это же очень близко или нормально. Ой, отстань. Не, Фокс держит или нет? Советский алтын дом. Он мяшмат, поля? Короче, taş kofaya geldik. Adar onlarına bir açıklar. Bolsa üýtköşük düşürüşdür o. Atak üýtköşük gyzykly zat bolmady. Ýöne ofisde oturduk gündüzi. Şu adam çay içmeyene geldik. Boy, on a real hesitation creeping in. But you look so good and I know what you're offering. Phone's lighting up, but I'm just gonna let it ring. Yeah, my phone's lighting up, but I'm just gonna let it ring. Is it Bilecek ya, mene seni gördüm şuraya üýtköşük var. Korоче, gece etmeni iş tapmandyk da Elif bilen neme taş kofaya geldik. Taş kofede eye satıyor. O Meret. Goşkur. Merdan kısaç men adam. Näçe adam men adam. Meret durýdyk dur. Yok o dinge biz Meret diýäs. Oýna diýen ady Merdandyr ýöne içindenem. O gayret edin. Üýtköşük şuňa aljak. Stakanşyk edip dur. Öňümizde nesip edenden. Ramazan orada ay gelen üçin şular aldy üýtköşük bar. Rahat oturyň ýa-da kısaç gelip bilen arkaň reklama däl maňa bir mandam tölenmedi. İsa gürle bilmedim. Ne asylym men hemmesini yüzü göze diýip diýemok. Karakumski, Merdan, ýene başgalar kän gelip diýenler hiç sene reklama haýşydymok, ýöne öldür göwünlerinden çykýar. Ýöne reklamada edin diýemok, eger halamadyk bolsaňyz halaman geç, halamadyňyz aýdyň diýen toýst. Как есть, так и есть говорите. Şoň üçin просто şunyna, reально şuny men haýşdypdym. Просто gorkotyp beräý diýdim da. Может, некоторым понравится, akşam awalçerda islerler, что owadan jalattary. Şonu bir gorkotyp beräý diýdim. А так мы друзья просто и всё. Короче, 4-nji mikroraýon Atabaýew köçäň ogruny berleşe taş kofe arkaň gelip bilen üýtköşük kofeler zatlarym tagamlary gowy. Indi iyi çaýlan. Elif ştak gelip diňe lezzet dalýa. Şunça reklamadan soň diplom aljak menden. Блюдо Мередова, потому что он каждый раз он это ест. Советуешь? Patsyjy. Просто любит курицу. Короче, biz çykdyk. Birden Seyit bizi öýe düşürjek diýdi. Elif öýde menen Bekir bar. Au.
Karoçi ikinci gün sağa yani 10 saat bolup baryandyr. Zala var ya, Elif bilen şu Elif'e garaşma türüne çıkdygan dara tarap gider. Aslında edil bular ýa giýjem turamak, men aslında sekere dokularda turýan adam. Ana şu gün biraz giýjirek durdum. Şular ýa wagtymyza zala var ya, isi bedenne. Kısaç men BB Group Fitness Group'a gatnaýan. Bäri gatdy gowy, ine görüşüňiz diýär. Häzir nawajanýalary medişdirip çykar. İçi gatdy gowy, her hiljek Dyson fan nidi. Hemme arasaçylyk üçin gigiyena tarapdan hemme zatlar üçin edilen duş bolsun, tualet bolsun, razdivalka bolsun hemme zady we içinde hemme trenajörlerin bar, hemmesinden staff geçer. Bolan hiç reklam diýerler. Ýöne men öz günlük edýän işlem arasynda zalam goşaýyn nidinde. Karoçu, o tayin mene, şular ýaly ýagdaýda. Zapla. Kilämden çek görýäs. Hop, minnu. Gördüm. Şeykenmäş. Normal. Aslında soňky wagtda ben gaty kendim aldım. Öň 76'dım. Soňky 1,5 aýlykda men gidip 10 kilo ýaly galypdyrna. Ay, edil onum diýip aldım, ay 8 kilo. Я вообще-то мобилограф. Я могу вот так. Kamera kan götürýän bilen özüň stabilizasiýa etmäni öwrenýän ekening. Meselem mene aýdaly telefon açyp, sen şunu şeýle titretmeliler. Şoň üçin hem şeý diýäňne şeýle durýan, biraz aşağı çekýän, özüň stabilizasiýa edýäňne. Gowran ýokarda oýnany. Nu конечно, garadan teresen gasty bir hile. Ну, типа так. Короче, бugünlükçe ýetik. Häzir gaýda bolsa. Men çyk nire aýdýamda ma gorkadar. Men zreska duşa gireýin. Men taýyn. Saati, şular ýaljak nemme çyk berýärler. Wagtlar aşağı bolsa, ama şunu prosta şeýle tutup, jüňk gedäýän короче. Batgan ýer. Короче, ofisin içini biraz uyut göttük, biraz uyut köşük durdu, ol bärde durdu, aňardaky zatlar äsli görnürler diýin. Ine bu zatlar bolsa bärde durdu, garada içini biraz uyut göttük. Tamam. У нас немножечко бардак, но в любом офисе бардак, да? Да. Bugün ýa vlogun, может, 3-nji günüdür. Uza mikrofon ayırdım. Yaman neudobnly. Şeyle de ses proje erbet alarak öňe görüp montajlaga terbet boljak bolsa indikilerde men mikrofon ulanymaga dowam eder. Ýöne dany moment kanalynasym gelmedi. Häzir bolsa syomka var, çynar mebele, syomka var. Aňarda ssenariýa alacak, kiçiräjik video düşürjek bolýar. Nisip bolsa. Bot. Şular ýaly diýip koplanç. Ine meňem elimde kamera, ikinji kamera. Bot. Elif'te de eline çıracağı. Чего снимать? Что там? Хоп. Красиво, да? Короче, بدنا شنو ريالة düşürüyoruz. Покажи вот это вам. Конструкция. Şunu dedi. Telefonda doğru yani. Чтобы хавтар раканды. И бля монтаж şu asas münahilek yani birinci kere koyun mikrofonunu alıp koyun. Bu çınarmaya bildim. Ya, Теперь твоя кадр. Теперь я. Да. Ну все, уже длинная съемка. Съемка где-то начало. Сколько времени? Где-то 40 минут. Bir saat oldu. Съемка длинная. Näme üçin özümüz edýäs bu zatlary? Aslında bizden operatorymyz bar, montajörümüz bar. Ýöne biraz giýjirägen gaýtdyk. Şol sebäpden özümüz gaýtmalyk.